Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyna Milli Howpsuzlyk Ministrligi daşary ýurtlylara gödekçilik etjek şugullar taýýarlaýar diýen atlan çap edilen habarymyz iň köp okolanlaryň başyny çekýär. Covid-19 Lewapda 3-nji karantin zonasy esaslandyryldy. Vaksina sanjymlaryna taýýarlyk görülýär. Western Union Aşgabatyň Tenagat bankyny geçirim çagy adaldyldy. Daha şowda geçirimler marta çenli togtodurly. Aşgabat ilkinji it göderiligi bäsleşigine taýýarlanýar. Bahalar ýerden bir başga, güýjeýlen bir başga. Manadyň ıskyn mezaly galmady atly habarlarymyz hem iň köp okolanlaryň bäsligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Covid-19 Lewapda 3-nji karantin zonasy esaslandyryldy. Vaksina sanjymlaryna taýýarlyk görülýär diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. İşsizlik we gymmatçylyk ilaty agyr güne salýar. Türkmenistan öz ilatyna vaksinasiýa etmäge taýýarlanýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi daşary ýurtlylara gödekçilik etjek şugullar taýýarlaýar. Analiz Türkmenistan we Azerbaýjan Hazar ýatag üstündäki 30 ýyllyk dagwany çözdü diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäsligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 4-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Şeýle de tomoşaçylarymyz Sankt-Peterburgda Navalnyň gollugyna protest geçdi. Abbasanyň saýlanan prezidenti Joe Biden ýene atlan çap edilen videolarymyza köp tomoşa edipdirler. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyňky güderan kynçylyklary we yerli ilatyň täze döredýän däp desurlar şol wagtda adamlaryň uzak ýyllar bäri dowam edýän kynçylyklaryň sebäbini tanqydy göz bilen garamak edýän synançyklar hakynda söhbetlen dowam etdirýär. Azatlyk bilen gürleşen zähmet migrantlarynyň käbiri öz durmuşlaryny ýurt içinde ýaşaýan wagtlaryny bir göz bilen sereden bolsalar, daşary ýurtlarda düýüpden başga göz bilen garap başlandyklaryny görüň berdiler. Şol wagtda ýurt içinden gelýän habarlarda hem adamlaryň kynçylyklaryň dowam etmeginiň sebäplerini ilatyň pikirlenşi, mentalitet noksanlyklary nukdaýlaryndan seredip başlandyklary aýdylýar. Şu aralykda Azatlygyň yerli habarçylary bilen gürleşen synçylaryň käbiri ilatyň aglaby köplüginiň ýurtdaky siýasat tasat çökünlikler bilen bir hatarda yerli mentalitetiň adat bolan pikirlenşiň hem gurbany bolýanlygyny öňe sürdi. Türkmenistanyň işsizligiň anyk sany sır bolmagyna galýar. Ýöne soňky 10 ýylda daşary ýurtlara çykan zähmet migrantlarynyň sanynyň 1,5-2 million çemesdiýilip saklanmagy ýurtdaky işsizligiň yerli ilat üçin barhakän çynlyky mesele öwürleýändigini tasdikleýär. Soňky 1 ýylyň dowamynda bolsa ykdysat çökünlüğüň çuňlaşmagy we pandemiýa aladalar bilen baglykda ýapylan iş ýerleri Türkmenistanlylar has kyn ýagdaýa salýar diýip yerli synçylar we habarçylar habar berýär. Anyk san aýdylmasa da işsiz, maşgalasyny ekläp bilmeýän adam barha köpelýär. Emma hökümet olaryň ýagdaýy bilen düýünden gyzyklanmaýar diýip maşgalaryň günnelik iýmit üçin zerur bolan puluň mukdaryny hasaplanan habarçy 23-nji ýanwarda habar berdi. Bir maşgalanyň günnelik ady üçin iň adyndan 50 manat gerek. Ýöne bir ören az bolýar. Ertirli üçin 1 litr süýt aljak bolsaň 5 manat, çörek üçin bolsa 6 manat gerek. Emma süýt almaga da gurby etmeýän maşgala az däl. Etiň bolsa kilosy 52 manat. Kartoşka, soğan ýaly önümler özümizde öňürilse olaryň bahasy Gara bazardaky doglaryň narhyna görä ýyl boýy üýtgäp durýar diýip habarça etdi. Onuň sözlerine görä şu günni doglaryň narhy 30 manata bardy we käýerlerde ondan hem ýokary galdy. Azatlygyň habarçylary öňkü hepdelerde bazarlarda dilegçilik edýän adamlaryň, zirde bilçeleklerini döreýän aýallaryň we çagalaryň görnütüň köpelenligini habar berdiler. Soňky bir hepdede bolsa dilegçileriň diňe bazarlarda däl, başga ýerlerde hem köpelýänligi habar berilýär. Kerhili gary işlerde işleýän adamlar günne zordan 10-20 manat kazanýar. Bu serişde olaryň günnelik iýmitler üçin hem ýeterlik däl. Döwlet tarapyndan ardan wagtdan berilýän haritlar almagy güýçleri ýetmeýän adamlar hem bar diýip habarça etdi.
Yerli synçylar maşgalada alyk problematyndan başga hususan kış aýlaryny geyim gezim, ayakkap kynçylyklarynyň hem ýakasyny tanadýanlygyny, bularyň üstüne keselçilik ýagdaýlarynyň hem urna bolýanlygyny belleýärler. Mundan öň türkmençilikde gedaýçylyga hem gurup gerek diýilen bolsa, inni il içinde kesellemek üçin pul gerek diýýärler. Eger puluň bolmasa, lukmanlaryň hem sana seredesi gelenok diýip habarça aýtdy. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulaşan bir lukmanyň tasdiklamagyna görä, dermanlar gaty gymmat. Bu ýagdaý näsaglan adamlaryň da lukmanlaryň hem iki elini ýüpsiz baglaýar. Şu aralykda harytlaryň barha gymmatlama bilen ýurtda öýlenjek, durmuş gurjak ýaşlaryň hem el aýagy baglanýar diýip synçylar aýdýarlar. Adatlyň Lewapda kawarçysynyň tasdiklamagyna görä, soňky 3 ýylyň dowamyny Hojambaz we Kerke taraplaryna gyýylar üçin tölenýän galyň 10 esse ýokarlandy. Mundan 3 ýyl odal gyýyl galyny 30-40 müň manat aralygyna bolardy. Innol 400 müň manada baryp ýetdi. Yerli ýaşaýjylar muny manadyň hümmetiniň petelmegi bilen düşünýärler diýip habarça aýtdy. Şol wagtda ilatyň ykdysady ýagdaýynyň ýyl-ýyldan petelmegine garamazdan gyýyl galynyň meçhörüniň ýokarlanmagyny täze döreýän däpleriň hem özüne ýeterlik rolunyň bardygy aýdylýar. Bu meselede paýtagyt Aşgabat birinji ýerde durýar we soňky ýyllarda gurulan gymmat bahaly toý mekanlary käbir adamlar üçin iş, galan çer bolsa bir topar maşgal üçin bergi orjun meskeni boldy diýip synçylar aýdýar. Gelin edinjek tarafa salynýan salgytlaryň ýokarlanmagy, bir tarapdan gyýyl bukçasyna salynýan zatlaryň köpelmegi, mebelleriň we tehnik enzamlaryň sanynyň artmagy bilen düşünürilse, ikinji tarapdan täze dören däpleriň köpelmegi bilen düşünürilýär. Oğluna yürüyenler kim işe bergi borç edip iyilen kim garma diyali toy etcek olurdular ve son ençe meyillap bergi dördüler deyip adını etmaktan saklanan yerli synçy bu ýagdaýyň türkmençiligiň aýrylmaz bir bölegi bolup durýanlygyny belledi. Emma meseleni ýakyndan öwrenýän habarçy bu däwiň soňky ýyllarda adamlar has beter kynçylyklaryň üstünden eltip başlandygyny belleýär. Gynansak da soňky ýyllarda uly karda girip ýyle meňzeş toý edýän we soň daşary ýurda gidip bergisini üzmek üçin ýyllar boýy işleýän ýaşlar has köpelli. Olar bu döwürde maşgalasyndan hem uzakda, daşda ýaşaýar. Ýöne bergeden soň gowy pul gazanmak üçin daşary ýurda gidip bilmeýänler hem azarlyp habarça aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, wagtyny bergisini üdüp bilmedik adamlar karız pul veren süýtgorlaryň ard etmegi netijesinde türmek hem basylyp bilýär. Köpü gören ýaşullar bu hili ýagdaýa düşen adamlara mentalitet gurban diýerler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Ýurdun beýlek sebitlerine hem bolşýaly Kerkede durmuşa çykýan gyýyl öýlenjek ýurdun en atasynyň getiren puluny mebel, düşek we hojalyk tehnikalaryny, altyn kümüş şaý teplerini satyn almaly. Adatlygyň habarçysy häzir bazardaky narxlar esasynda hasaplap 400 müň manada hem ähli gerek zadyny satyn alyp bolmaýanlygyny aýdýar. Häzirki bazar bahalar bilen gazaklanan habarçy 55 düýümlik Samsung telewizorynyň 18 müň, kirýän maşynyň bolsa 20 müň manat bahalanýanlygyny aýtdy. Gap çanak toplumy 15 müň, todan sorjy 5 müň, gaz plitesi 12 müň, öý mebelleriniň iň arzany 50 müň. Yorgun nüşök, haly kilim, altın şaý tepleri we geyim eşikler üçin 100-150 müň manat sarp etmeli. Bularyň üstüne toy harajatlary, ulaglar we olaryň bedegleri hem bir topar pul ýer diýip habarçy yarım milyon manada goleýleýän feriştäniň häzir il arasynda ortaça we ýörgünlük bolan galyňdygyny belledi. Guda bolýan taraplar baýlar ýa-da gyýyl ýokary bilimlik hemde işleýän bolsa, galyň 1 milyon manatdan ýokarda kesilýär diýip synçylar aýdýar. Ýöne yerli synçylaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, uly pul töläp öýlenýän ýaşlaryň arasynda toýdan soň döreýän ykdysady kynçylyklar kä halatda bir topar oňuşmazlygy alyp gelýär we maşgallar öz aralaryna alalaşyp bilse, geliniň ukçasyndaky zatlar we getiren tehnikalary bazara çykarylyp geçen ýerinden satylýar. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk radiosi geljekde hem Türkmenistanyň gün güderan durmuş kynçylyklar we ilatyň arasynda döreýän täze däpdesurlar, mentalitet meselesi we könölşen pikirleniş wagtda gepleşik taýýarlamagy nazarda tutýar. Bu arada pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy, öz tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys.
Gepleyer adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini orsiýetdäki ýagdaýlary sin tapgyryndan nowatdak gepleşip gülen dowam etdirýär. Adatlyk radiosynyň rus gullugynyň 28 ýanwardaky maglumatyna görä, orsiýetde prezident Vladimir Putin bolan anam derejesi soňky ýylda iň pes derejesine düşüp 55 götermeçenli adally. Bu habar jemgyýetçilik pikir gaznasy tarapyndan geçirilen pikir sorulmalarynyň netijelerini esaslanýar. Şu aralykda orsiýetiň döwlet statistika gullugynyň maglumatyna görä 2020-nji ýylda Russiýanyň ilatynyň adalmagy 500 000 adamdan geçdi. Soňky gedek şeýle ýokary ýetki 15 ýyl mundan odal 2005-nji ýylda bolupdy. 2020-nji ýylda orsiýetiň ilatynyň şeýle derejede adalmagyna esasan 3 faktor sebäp boldy. Doguluş derejesiniň peselmegi, immigrasiýanyň düýüp göter adalmagy we koronavirus pandemiýasy sebäpli ölüm derejesiniň ýokary bolmagy diýip RBK-nyň maglumatyna bellenýär. Kreml tanqidçisi Aleksey Navalnyň korrupsiýa garşy gaznasynyň geçiren derňe esasyny Putin üçin köş gady bilen çap edilen film gören adamlaryň sanynyň 100 milliondan geçmegi bilen soňky 20 ýylda orsiýetde daşaryk çykarylan pullar barada hem has anyk maglumatlar peýda boldy. Rus häkimetleri soňky 20 ýylyň dowamyny beýleki ýurtlardaky dostlukly rejimleriň we geosiýasy taslamalaryň gollagy üçin döwlet büdjetinden 609 milliard dollar sarp etdi we takminan 1 trillion dollar daşary ýurtlardaky bank hasaplaryna ýerleşdirildi diýip Novaya gaziýeti açyk çeşmelerden alynan maglumatlara we Rus resmiýetlerine salgylanyp ýazýar. Bu seriştelerden 109 milyard dolar Belarusa, 103 milyard dolar Ukrayna. 2014-nji ýyldaky Mämişi rewolýusiýadan öň 32 milyard dolar beýleki respublikalara kömek hökmüne berildi. Rus häkimetleri demirgazyk akym 2 ýa-da türk akym ýaly energiýa taslamalaryna 224 milyard dolar harj etdi. Novaya gaziýeti bilen söhbetdeş bolan hünärmenler syýasy maksatly bolan soň bu taslamalaryň öýlerini ödejegini ananmaýarlar we serişdeleriň uly bölegi olar amala aşyrylan wagtyna potrotçularyň jüýsüne girdiýän pikiri öňe sürýärler. Mundan başga orsiýet soňky 20 ýylda 116 milyard dolar algysyny geçdi. Aýdaly Afrika ýurtlarynyň 20 milyard dolar, Eýranyň 12 milyard dolar, Demirgazyk Koreýanyň 11 milyard dolar bergisi bagışlandy. Novaya gaziýetiniň jurnalistleriniň hasaplamalarına görä, Rus häkimetleriniň 20 ýyldan gorak wagtyň dowamyny geosiýasaty sarp eden pullaryna 15 000 täze hassahana gurup bolar diýýärdi. Kämillik ýaşyna ýeten her orsiýetliğiniň bank hasabyna 400 000 rubl geçirip bolar diýip Adatlyk radiosynyň Rus gullugy habar berýär. Hormatly dinleyijiler, gepleşiklerimiz Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň jurnalisti Tony Veselovskiň Rus wakalaryny syny bilen dowam etdirýär. Angliýanyň Belarusdaky öňkü ilçisi we Halkara Strategik Barlyklar Institutunyň uly işgäri Nigel Good Davis'in pikirçi Belarus protestleriniň häzir orsiýetde bolup geçen wakalardaky roly megerem beýle bir ullal. Ruslar Belarusda bolup geçen soňky wakalardan habarly bolsa-da, men olaryň köpüsiniň edil Belarusdan alham alanlygyny görkezýän anyk suwutnamalary görmeýärini Good Davis elektron poçta arkaly beren beýanatyny aýtdy. Russiýa bilen Belarusy baglanşdyrýan zat Davis'in bellemegine görä iki ýurtda da tolgunçluklara şol bir esas sebäpleriň köpden bäri dowam edýän awtoritar ulgamdan lapkeşligiň we bizarlygyň, ykdysady perspektiwalaryň ýawgorlugynyň we barha artýan repressiýalaryň iteregi bermegi bolup durýar. Belarusda geçirilen demonstrasiýalaryň ilkinji günlerini Lukashenko Putin'den golgolaňa garşy polisiýany iýermegini sorap, Belarus ýykylsa ýygyndan ýykyljak orsiýet bolar diýip duýduruş berdi. Lukashenko'nyň hökümeti ýurtdaky protestlara adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň sözleri bilen aýdylsa, görülip eşdilmedik basyş bilen jogap berdi. 23-nji ýanwar protestçileriniň Rus polisiýasy tarapyndan urulup ýenjilip, depilip koguluşy, kemsizligi barada habarlar Kremliň islenlik protest tolkunyny berk garşy durmaga taýýardygyny görkezýär. Emma Belarusdaky zoňtorluklar we aşa güýç ulanylmagy Kremli duýduruş hem bolup biler.
Belarusdaki basyp ýatyrmalaryň gödeklige başda biziň häzir Russiýada görüşümizden has erbet bolup ters netije berdi hemde has uly nägilelik töretdi diýip Kult Davis aýdýar. Eýsem Putiniň Lukashenkanyň ykballary inni bir-birine nä derejede bagly bolup biler. Sentýabr aýynda Putin Lukashenka mümkin bolan polisiýa ýa-da beýlek harby gollugy, şeýle hem döwlet kardy görnüşinde $1,5 milyard möçberine maliýe kömegini wada berdi. Emma muňa garamazdan Belarus diýdimleri oppozisiýa bilen egleşige gelmekden geçen öz hökümetiniň ulanýan basyş çärelerini ikisi güýçlendirdi we Putin gitdigiçe çetleşdirilýän Lukashenka bilen aşy ýakynlaşmakdan çekinýän ýaly görünýär. Putin Orsiýetdäki protestlerin Belarus wakalaryndan ilham alman Navalnyň işsebäpli mögzalanlygyny düşünse-de, goňşy ýurtlardan protestler hakyndaky toslamalar diýilýän wirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin Lukashenka bilen açyk gapma garşylyga girmekden gaça durjagy meňdeýär diýip Şwesiýada ýaşaýan Belarus analitigi Alesya Rudnik öz pikirini aýtdy. Vladimir Putin'in kıyınçılıklı ýagdaýy Lukashenko üçin Kremlin häkimiýet geçişini ýola goýmak baradaky talaplaryndan diýinç almak üçin biraz beýşeňlik döredip biler diýip Irlandiýanyň Maynooth Universitetiniň Ýewropa we Ýewraziýa barlyklar merkeziniň işgäri, ilmlaryň kandidaty Oleg Chuprun aýtdy. Meniň pikirimçe Russiýada bolup geçen wakalar Lukashenko üçin iki kılıç bolup durýar. Hakykatdan Putiniň häzirki içerik kynçylyklary Lukashenko Rus kärdeşinden bir neme wag tutmak we duýgudaşlyk almak pursatyny döredip biler diýip Çuprunu Azatlyk radiosyna aýtdy. Meniň pikirimçe Belarus awtokraty öz rejimini nazarda tutup Belarus ýykylsa inniki nowat Orsiýetiniňki bolar diýenne aňrýany bilen mamlady. Emma munyň tersine hem bolup biler. Putin'in rejimi yıkılsa, onun ýerine yıkılacak hökman Lukashenkanyň hökümeti bolar diýip ol sözüni jemledi. Washingtonyň Wilson merkeziniň işgäri 1990-njy ýyllarda Abaşanyň Belarusdaky ilçisi bolan Kenneth Yalowiçiň pikirine görä, şoňa meňdeş howp bilen ýüzbeýüz bolmak mümkinçiligi iň bolmanyny häzirki wagtda Putin we Lukashenkany bir-birine has hem ýakynlaşdyryp biler. Ol bu pikiri Azatlyk radiosyna ýazmaça iýberen düşünürşini aýtdy. Orsiýetde bolýan demonstrasiýalar häzirlikçe Putin üçin hakyky howp däl. Ýöneler Russiýada we Belarusda halkyň nä derejede başga pikirlenýäni barada çynlakay duýduruş bolup biler diýip Yalowicz pikir edýär. Putin bilen Lukashenkanyň ikisine hem aşagdan umumy howp awanýar we olaryň muňa berip biljek jogaplary belki-de hasken basyp ýatyrmalar bolup görünýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Hormatly dinleýijiler, siz Orsiýetdäki wakalary fin tapgyryndan nowatdaky gepleşigimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini owan nepterme bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz owan sanna habarçymyz jurnalist Şaýmerdan Ulmurady. Şaýmerdan uly owan sanny türkmenleriň geçiren protestlerinden soň türkmen kadrlarynyň döwlet işlerine çekilip başlananyny barada maglumat bar. Bu täzelik barada has anyk maglumat berip bilmezmisiňiz? Owan türkmenlerinde öň bir aktiv bir hereketler bolmady. Şonuň üçin hem türkmen kadrlary ýokary döwlet wezipelerine işe kabul edilmedi. Öňkü döwürlerde, öňkü hökümetiň döwürlerinde, misal üçin prezident Kerdeň Ganynyň öňkü hökümetiniň döwründe türkmenlerden minister bardy we orunbasarlary we başga idaralarda ýokary wezipelerde işleýänler bardy. Bu gedekki prezident Ganynyň bu gedekki hökümetinde bolsa türkmenlerden işe kabul edilmedi. Kiçirak, fesirek, aşakrak idarada işe kabul edilmedi. Ýöne bundan bir 3 ay gurak Demirgazyk Owganystanyň Balyk welaýatynda bir türkmen çagasy alınıp gaçyldy. Garakçylar alıp gaçdylar. Şondan soň türkmenler protest geçirip başlady. Indi 2 ay gurak bary protest geçirýär türkmenler. Belki şol bir netije berdi ýa täsiri boldy diýip düşünýär türkmenler. Şonuň üçin türkmenlerden hökümet işlerine, hökümet idaralarına işe kabul edilip başlandı. Türkmen kadrlarının payitaht Kabulda parakatçılık boýunça Milli Ilalaşyk Geňeşine türkmenlerden geňeşçi alındı. Ondan soň beýleki idaralardan türkmen kadrlarynyň işe kabul edildi. Owganystanyň sosial üçinçilik ministerligine işe kabul edildi. Beýleki ministerliklerden işe alındı. Hemem Demirgazyk Owganystanyň 3 welaýatynda 6 etraba türkmen
hakim bellendi. Misal üçin Qarkın etrabyna, Hamyab etrabyna, Meňejik etrabyna, Paryap welaýatynyň Hançarbag etrabyna, Balyk welaýatynyň Döwledabad etrabyna, Balyk welaýatynyň hemem Şordepe etrabyna türkmen hakim bellendi. Öň bu etraplaryň hemmesinde başga halklaryň kadrlarynyň hakim bellendi. Şondan bäri indi şol netije berdi diýip türkmenler düşünýär. Belki şol protest geçirilen prosesleriň, ýani şol hereketleriň netijesidir diýip türkmenler düşünýärler. Saýmerdan guri bir wagtlaýyn bir çäremiýa dowamly siýasat bolup bilermi? Türkmenler bu ýagdaýa nähil baha berýär? Indi bu wagtlaýyn boljakmy ýa hemişelikmi ol belli däl. Awganystanyň hökümeti hem bir durnukly häzir Awganystanyň syýasy durnukly. Awganystanda bir syýasy durnukluluk bar. Bu Awganystanda bir täze wagtlaýyn hökümet orta gelmegi ahmal diýilen gurumlarym orta çykyp başlady. Bir tarapdan Talibanlar bilen gepleşikler geçirilýär. Beýleki tarapdan hem Awganystanda uruş dowam etýär. Talibanlar hem güýj arkaly hakimiyet başyna gelmek üçin alada etýär diýip aýdylýar. Şonuň üçin hem geljekde belki türkmenler şu hereketini dowam etdirse, türkmenleriň hökümet idaralaryna işe yerleşmegi hemişelik bolar. Bu hereketi türkmenler bir siyasi işçiňlige uğrar diýenem türkmenleriň bir umydy bar. Şonuň üçin hem türkmenler taýýarlyk görýär şu hereketi bir siyasi herekete uğursak diýip plan bar türkmenlerde. Şeýle ýagdaý gelse onda türkmenlerim öz hakyny alar, öz hakyny almak üçin tagalla eder. Bugüne çeliş, günşuguna çeliş türkmenler onuň üçin kan bir tagalla etmedi, hak hukuk sorap bir çykyş etmedi. Prezidentlik üçin geçirilen saýlawlarda da başgalaryň ýygyna düşüp şol prezidentlik saýlawlaryna gatnaşdylar. Özleri gönüden şol kandidatlar bilen gatnaşykda bolman, başgalary arkaly kandidatlar bilen gatnaşyk açdylar-da. Şonuň üçin hem türkmenlere hak berilmedi. Başka milletler türkmenlerin hakyny alyp gitdi. Ministerlik berilýän ministerligem başga halklar aldy. Ondan soň orunmasarlyklaryny we beýleki idaralarda misal üçin senatorlygam türkmenlere bir senatorlyk berip olam senatoram korrupsiýada aýplanyp wezipeden çetletildi. Ondan soň başga idaralarda da türkmenlerden şeýdip Türkmen kadrlarynyň işe bellenmedi. Indi munun beýlek türkmenler hem öz hak hukukumuzy almak üçin alada etjek, biz herekete girişjek we biz özümizi tanatdyk. Indi Awganystanda şu dowam etdirjek, şol hereketimiz bir hemişelik herekete uğurjak diýip şeýle planlary bar türkmenler. Saýmerdan guri türkmen kadrlary eger wezipe berilense öz jemgyýetler üçin üýtgeşiklik töredip bilermi? Şeýle mümkinçilik barmy? Ýa ýagdaý öňkülügini galarmy? Bu arada nähil pikir ýa umyt bar? Awa türkmen de mana etraplarda türkmenlerden hakim bellendi. Onuň hökmen peýdasy bolar. Öz dilinde peýdasy bolar. Öz dilinde misal üçin raýat adamlar öz derdini hakime beýan edip bilerler. Ondan soň türkmenleriň kynçylygyny çözmek üçin türkmen hakim başgalardan görä gowy da türkmenler üçin. Indi şol türkmen hakim ýokdy. Ana türkmenler mejbur galyp şol hakimlere para töläp öz işini yerine ýetirýärdi. Hakimlere mana barban bilen ýok, çünki türkmen awullarynda howpsuzlyk şertleri ýaramaz bolandan soň şol etraplarda wezipesiniň üstüne barman şol aýlyk günlügini alyp ýördiler-de beýleki halklardan bellenen hakimler ýöne. Türkmen kadrlarynyň bellenen hakimler öz wezipesiniň üstüne bardy. Olaryndan şol ýaraglylar bilen mana gatnaşygy gowy, o hakimleriň olardan garşy däl. Şonuň üçin hem türkmen hakimler il üçin bähbitli boljak görünüp durda. Türkmen hakimler il üçin gowy işleri edip biler. Proyektleri, ösüş proyektlerini amala aşyrmakda we beýleki ogullarda türkmen ogullarynda işler bolmady. Indi türkmen hakimler bellenen soň şol işleriň amala aşmagy boýunça türkmen hakimleri köp işleri edip biler diýen türkmenleriň umytlary bar. Şoňa mümkinçiligem bar türkmenleriň şeýle işlemeklerine. Elbette öňem türkmenlerden hakim bellendi ýöne bir yerine ýetirji edip bellenildi. Bu gezekki bellenen hakimler şol prezident Gany tarapyndan ýürüýte bellendi, şonuň fermany bilen bellendi. Munyň köp öz işini yerine ýetirip biler, etjek işlerini özü karar berip biler diýen umyt bar türkmen hakimleriniň.
Hormatly dinleyijiler, Owganistanda habarçymyz jurnalist Şaýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.